Salam hormatly watandaşlar. Gowy habara ýok watandaşlar. Wepa çopany goldap bir iki agyz söz aýtjakdym. Şu häzir şu gün näme etdi şu? Pully ýardam sorap näme etdi? Ýüz tutdy. Finans ýagdaýy pul finans ýagdaýymyz ýok pul gerek. Вот ничего не вижу. Подайте бедному коту на пропитание. Вот жизнь, а? Ähliňizden haýyş, geliň hemmämiz agzybir bolup kömek edeli. Мы очень бедные. Мы идем туда, чтобы разбогатеть. Там есть такое поле. Волшебное поле чудес. Ine bäş-alty aý geçdi bize hiç hili bir ýardam bolmady näme bolmady hiç hili bir hereketimiz bolmady. Azjyk pul gerek bolup dur doganlar dogry düşüniň buňa. O beý diýip çykyş etsem näçe gerek näme etjek bolýaň zat o zatlary maňa aýdyp oturmaň. Gaty kän adam maňa ýazýar, jaň edibem aýdýar Halmyrat aga bu nähili boldy? Bulara nädip düşünmeli? Hawa. Halkymyzyň arasyna ine çöp atyp otyrlar, gybat getirýärler, näme edýärler. Men olara-da aýdýan, size-de aýdýan, gaty arkaýyn boluň. Şu elim bilen gazandym, ähli zähmedim bilen. Gara der döküp. Onuň üçin ýigit sen arabaňy başga ýerde tigirle bu meselede. Как мы их теперь возьмем? Да. Как нам их теперь взять? Ну, как? Плакали наши денежки. Sag boluň, saglykda görüşeliň. Bolýa ildeşler, hoş sag boluň.